Salam hormatly tomoşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýürüti siz üçin taýýarlanýan Atawatan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sany hem siziň bilen. Habarymyzyň bu sanyna biz size Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy dekabrda ata uçur gatnawlarynyň sanyny artdyrýar ýaly habarymyzy ýetirýäris. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň dekabr aýyndan başlap Türkmenistan ugly adaty uçur gatnawlarynyň sanyny artdyrýar. Türk Hava Ýolları aviakompaniyasyndan Atawatan TV YouTube kanalyna gelip goşan täze maglumata görä, Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy dekabr aýyndan başlap hepdede 3 gezek Türkmenistan ugruna uçur. Bu aviakompaniýa Türkmenistan ugruna adaty uçur gatnawlaryny üstümüzdäki ýylyň noýabr aýynyň 2-sine başlapdy. Bu häzirki ýagdaýda hepdede 2 gezek Türkmenbaşy ugruna adaty uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. Bu meýilnama 2022-nji ýylyň dekabr aýynyň 2-sinden 2023-nji ýylyň mart aýynyň 24-ne çenli döwür üçin kesgitlenen. Hormatly tamaşaçylarymyz, şu ýerde size bir zat ýatlatmak isleýäris. Bilim almak maksady bilen Türkiýe gitmek isleýän bolsaňyz, size ýaşamak üçin jaý mümkinçiligi bolan Awraýly Sanawdaky Özegin Üniversiteti size garaşýar. Atstat bahalary ýokary bolan türkmen taliplerine 40-45 götürme çenli arzanladyş bardygyny hem belläp geçeliň. Bu mümkinçilikden peýdalanmak üçin Atawatan danışmanlyk we terjime merkezine ýygy tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgileri 90 532 401 71 52 we 90 530 251 36 73. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelin indi bolsa habarymyzy dowam edelim. Uçuşlar bellenen günlerini yerli wagt bilen saat 11:00 Istanbul'un Türkmenbaşa uçur we Türkmenbaşy halkara howa menziline saat 15:55-de gonur. Türkmenbaşdan Istanbul'a bolsa yerli wagt bilen 17:25-de uçur we Istanbul'a saat 18:50-de gonur. Täze maglumata görä Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň dekabr aýyndan başlap bolsa, duşenbe, çarşenbe we anny günlerini adaty uçur gatnawlaryny amala aşyryr. Ýokarda hem belläk geçişmez ýaly noýabr aýyndan başlap şeýle gatnaw hepdede 2 gezek, hepdeniň çarşenbe we penşenbe günlerini amala aşyrlar. Türkmenistan Türkiýe ugruna hepdede 7 uçur gatnawy. Türkmenistan aviakompaniyasy her hepdeniň duşenbe, çarşenbe we anny günleri, ýekşenbe günleri, ýagny hepdede 4 gezek adaty tertipde amala aşyrlar. Şeýlelikde häzirki ýagdaýda Türkmenistan Türkiýe ugruna hepdede 7 uçur gatnawy amala aşyrylýar. Uçur gatnawlary hepdeniň haýsy günlerini duşenbe günü Türkmenistan aviakompaniyasy we Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy, çarşenbe günü Türkmenistan aviakompaniyasy we Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy, anny günü Türkmenistan aviakompaniyasy we Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy, ýekşenbe günü Türkmenistan aviakompaniyasy. Agalan uçur gatnawlarynyň biletleriniň bahasy 400 Amerikan dollaryny başlaýar. Has anyk maglumaty Türk Hava Ýollarynyň öz kasasyndan alyp bilersiňiz. Türkmenistana uçmak we Türkmenistandan uçmak üçin soňky 48 sagatyň dowamyna alynan PCR negativ testiniň netijenamaty gerek. Türk Hava Ýolları Aşgabatda uçýarmy? Häzirki maglumatlara görä Türkmenistan aviakompaniyasy we Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy Istanbul Türkmenbaşy Istanbul ugrularyny adaty uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. Emma Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy noýabr aýyna 24 sany ýürüt uçur gatnawyny Istanbul Aşgabat Istanbul ugruna amala aşyrýar. Aşgabat ugruna uçur gatnawlary haçan? Täze gelip goşan maglumatlara görä Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy noýabr aýynyň 14-ne, 19-ne, 20-ne we 26-ne Aşgabat Istanbul ugruna ýürüt uçur gatnawlaryny amala aşyrar. Bu gatnawlar paýtagtymyz Aşgabat şäherinden saat 18:45-de uçur we Istanbul'un howa menziline saat 20:55-de gonur. Türkiýe gitmek üçin wiza. Türkiýe gitmek üçin wiza düzgünniň gerilen döwründen bäri Türkmenistan raýatlarynyň ýüzlerçeti gelmek isleýän maksatlaryna laýyk wiza alyp Türkiýe gelip gitýärler. Şeýle hem öň Türkiýede kanuny laýyk bolýan, ýagny wagtlaryň ýaşamak üçin ýa-da zähmet çekmek üçin ruhsatnamasy bolan raýatlarymyz Türkmenistana giden wagty gaýtadan Türkiýe gelmek üçin wiza almazdan gelip bilýärler. Öňüm habar berişime diýäli, transit geçýän raýatlarymyz hem belenen ýagdaýda wiza almazdan Türkiýanyň üstü bilen beýleki ýurtlara hem gidip bilýärler.
viza almak we bular bilen baglanşykly has giňişleýän maglumatlary saýdymyzdan we YouTube kanalymyzdan tapyp bilersiňiz. Viza almak üçin gerekli resmi namalaryň toplumyny aýtakyp ýükleýän çatyrygynyň uruny Rıtkal bankyň ýanynaky A-blok binasyna ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkeziniň terjime hyzmatyndan hem peýdalanyp biljekdiňizi ýatlatmak dileýäris. Habarlaşma üçin telefon belgileri 863 78 96 73 96 48 55 elektron salgysy makulhyzmat@gmail.com. Hormatly tamaşaçylar, Atawatan habarlary gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Atawatan TV YouTube kanalynyň asla uzaklaşmaň, çünki kanalymyzda gyzgyny bilen täzelikleri size ýetirmege dowam eder. Gepleşiklerimiziň inniki sanlaryny görüşýänçä hoş sag bolun.